bu owadan gyz gerek däl. Hoja, aý, durawur, aý. Dur, aý, dur, dur. Hoja, indi saňa alaç ýok, sen hökman öýlenäýmeli indi şu gezek. Aý, dur, oň, meň bu obadaky gyzlara göwnüm ýetenok. Aý, sen ilki olaň pikirini bilmeli ekeniň, olaň saňa göwni ýetýämi? Aý, jan doganlar, men düşün, men ol oba barsam, meni sogrup alýar ol obaň gyzlary. Hawa, hawa. Köçedenem geçirmeýärler, çepbe bilýändir. Bilýän, bilýän, iki sany gyzdan görüşdik. Bir muny görjek bolup çakyşyp maňlaýlanýardylar. Muňkam çişlerine muňa hoja goşa kelle diýýärler. Äý, şeý diýdilermi? Ýok. Ýok, biz baramyzda beý diýmedi. Näme diýdik diýip? Biz baramyzda bu. Oba gyzlar näme diýýär diýsene. Şeý diýýär muňa. Şeýtse bir. Waý, hoja gel, hoja gel diýip eýerşýärler. Şeý diýdiň şony. Şeý diýmedim aý diýen ýalak boldy. Ony maňa diýeni o geçip barýan başga bir oglana diýdi. Şeýlemi ýok, sen saçyň bar. Myrrym beletdir maňa. Ol oba baramda gyzlar meni görjek bolup çakyşyp ýörmi? Hawa. Näme diýen öýdýär? Näme diýdi? Şu hoja kagyň seň agaň diýdi. Ýer kömelek ýalak bolup geleniňde ýel çalmankaň göterdiň diýmedimi? Aý nätdi o haçan meň bagtym açylar? Açylar köşeş. Haçan meň bagtym açylar diýen. Köşeş. Hoja, seň özüň-ä gyz bilen duşmana barýaň. Hany gül? Näme, näme gülüp? Güler ýaly näme başlady? Ýo, men hany gül diýýän-ow. Hä, gül almandyryn-a. Ha, almaly ekeniň-dä. E, neme? Aý, bolýa, bar, bar onda-da, bar, bar. Sag aman diýin, sag aý. Aý, agam, meň ýerimde sen niýesene söýýän diýip, bar. Aý, bolşuň nähili-ow? Sen niýe-ow, men aljyraýan-ow. Ýok-ow, sen gürleşmeli-ä oň bilen. Men düýn gürleşdim, iki sagat oturdyk, olam gürlemedi, menem gürlemedim, maňa bildirýän ýeri ýok oň. Aý, o bolmaz-how, indi geleňsoň gürleşmeli bor-a sen. Seň özüň, seň özüň gelnejem bilen ilkinji gezek tanyşaňda näme diýdiň? Birinji sözüň. Birinji sözümmi? Menem gül almaga barmadym. Men diýdim, Aý, seň özüň gül-ä. Gülüňem gunçasy-a sen diýdim, ol bar, ýaňky pagyş-para eräýdi. Maňa özüne getirmek iş boldy-a şondan soň. Şondan bärem bilýäň-ä, Garadagym diýip ýör maňa. Sen aýlyk alaňda Garadagym diýer-ä ol. Galan wagty gara tümmek diýer saňa. Aý. O dikgin. Sen nädip urduň-aý? Men uramok ony. Ýok, nädip yrdyň diýen birinji gezek. Hä, men ony yrmadym, o meni yrdy. O meni onda gördi, ol onuň öýe bardy, menem ondan galyberdim öýde. Aý, bularky ýaman ýeňiljek, çepbäm sen nätdiň? Menmi? Aňyrdan duşuşyga geldi. O maňa seretdi. Menem oňa seretdim. O maňa seretdi, menem oňa seretdim. O maňa seretdi, menem oňa seretdim. O maňa seretdi. Aý, bolmady. Aý, bolmady-da ol. Bu bar bolanam şol. Çaşypdyr öýünde-de özüne gelipdir. Bä, siziňkä ýeňilje, Myrrym, sen nätdiň? Men bar-a, şu sekizinji martyny gutlaýyn diýip bar-a, Gülli bärden omadaklap gowaçaň ýanyndan aýlanyma seretsem, mal ýatakda mal ýatagyň içini syryp ýör ekeni. Bä. Baryp, ezizim diýip arkasyna kakdym, bärine seretsem, onuň ejesi eken-a-how. Aý, bä. Aljyrap bar-a, Daýza, sekizinji martyň gutly bolsun diýip berdim. Anana meni gowy görüpdir ejem bile gürleşip yzyny beripdi. Sen bulary diňleme. Sen bulary diňleme bar gürleş how bar bar. Meňem bir bagtym açylaýsa. Açylar ow ýürüşi gaýtalan gaýtalan Açylar ow köşeş sen bi Meňem bir bagtym açylaýsa. Gitdaý gaýdaly. Agam. Elinden tutdum. Milliona çenli sanaja goýberelim diýdi. Şeýlemi? Menem derrew goýberipdim-de tentek. Ejem aýdaýyn, ejeme, ejeme. Tek bir sowgatjyk bertmeli ekeniň-dä oňa. Sowgatjyk, dogry aýtýaň. Sen näme sowgat berdiň-eý? Men-ä tanşan günümden olaň baryp tamdyrlaryny suwaşdym. Boldumy? Hawa. Şeýtdim ol ýöne gaýyn ara köreken diýip dur-a. Sen şu gadyr gaýynly giýewde daw bir zat bilen kalbyna girmeli ekeniň-dä. Dikgin sen nätdiň-eý? Men-ä toty. Näme sen totum deň adyň? Ýok men toty däl. O men o kän gürleýär-dä. Onuň agzyň ýadamaz ýaly gezekleşip gürleşersiň däl gürleýän toty guşa beräýdim. Onuň bileje gürleşip otyrdylar. E çepbe sen nätdiň-eý? Aýdym aýdyp berdim agam. Hany. Nähili aýdym? Diňle. Sen ýekejäm sen lälejegim ýumşak gyz. Sen ýekejäm sen lälejegim ýumşak gyz. Seniň söýgiň ýüregimde köýen ýürek soragynda Bagtymyzyň ýollarynda gel bileje gezeli. Şeýtdim o yrlaýdy. Aý menem şony aýdaýyn. Aý Ola iniň öz geline bagyşlap düzen aýdyma. Öz öz adymdan aýdaýarmy? Şoň üçin galyp ýörsüň. Myrryň sen nätdiň-aý? Men goşgy aýtdym. Näme goşgy? Goşgy aýtmagyň kalby heýjana geläýdi. Aýtsana öwretsene maňa. Diňle. Seň gözleriň gözlerime düşende, Çepbe ýanymda durdy, aňyrdan bulut geldi, Sygyrlar ile molaşyp ejem çykdy daňmana. Bärden bar. Aý, aý, nätdiň-aý onda bulýan, menem goşy bilen oň ýaly goşgy. Gyzyny tapyp. Sen Menem goşy bilýän. Sen inileňňe ynanma. Görýäň olar ot ýaly öýlenen. Sen barda şoň bilen gürleş esas. Bar. Nätdi? Boldy. Ýör ýör indi bu Agam, ejem aýt bolýa diýdi, bolýa diýdi. Näme? Ejem aýdaýly, bolýa diýdi. Men ejem aýdaýyn gidip. Ýok, ejeme sen aýtsaň ynanmaz. Hemmämiz bileje baryp üýşüp aýdalyň. Hemem baýramçylyk bile gutlalyň. Nähili bolar? Gaty gowy bolar. Gyz gelinler.